Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar, aziz türkmenim. Bugün men sizin bilen bolýan hereketler hakkında öz şahsy pikirlerimi paylaşmakçı. Biraz wagtdan beri efire çıkmadım. Menem sizin ýaly maşgaly eklemek maksady bilen işleýärim. Iň soňky paylaşan video materialımda Kipr'däki bir ayal doganymyzyň sesini halka getirmek istedim. Emma gynansak da ol mende negatif täsir galdyrdy. Hakykaty yüze çıkarıp tapyp bilmedim. Elbette kimin näme pikiriniň barlygyny özü hemde Allah Taala bilýänler. Wagt hemme zady görkezer ýuwaş-ýuwaşdan. Indi esasy meseleye geçelim. Yurdun içindeki ýagdaý belli. İlki daşyna syn edelim. Nämeler bolup otyr? Nämeden ýene dartgynlyk döredi? Bu zatlar kime behwitli? Nursultan Taganowa saklananda men Nursultan çıkarın, emma kimin çıkarany belli bolmasyn. Men çıkardım deyip reyting kazanjak bolmaň deyip Facebook'ta pikirimi paylaşıptım. Bu mesele dava jenjelsiz häzirki ýaly dartgynlyga gelmän çözüldü. Hudaýa şükür. İkinci waka Cuma sapary bilen bayram inimiziň ele düşmegi. Bu ýerde bayram çıkarıldı, emma käbir sebäplere göre Cuma sapar häzirki gün hem içeride saklanyp otyr. Onuň näme üçin çykmadygy, nire ýitirim bolanlygy ören Ullokan sora bolup galýar. Emma bu soraklaryň jogabyny wagt, sabır, hökman berer. Bayram çıkarıldı. Azat Türkmen muny hemme habar berdi, buluşlady. Ol çıkışında bir adam bar. Menden adyny aýtmagym islemedi, emma wagty gelende aýtjak diýip bu hoş habary halka getirdi. Eýsem o gizlin adynyň aýdylmagyny islemedik adam kim? Men esasan çıkışlarımda at ulanmaýaryň sebäbi gep eýesini tapar diýen düşünje bar. Her kimin näme diýýänimi düşünmek üçin azıcık kelle dömegini isleýärin. Ağa ak, qara qara diýernemişe. Hiç kim gaty görmesin. Eýsem waka hakykatdan nähil boldy. Men öz çeşmelerimden gelen maglumat esasında garaýşymy beýan ederim. Bu hereket halky ruhlandyrmak, onu göreşe kalkındırmak maksady bilen gizlin bir şekilde yerine getirildi. Şol bir wagtyň özünde 3 ayrı yuridik çeşme bu işe doğallyk goldaw elini uzatdy. Türkmene kömek eden elleri Allah goldasın. Elbette bu şol alınýan informasiýanyň takyklygyny anyklamak, onu analiz etmek maksady bilen şol ýokardaky adynyň çıkmagyny islemedik adamlar tarapyndan edildi.
at aydılman bitirilen il yurt bähfitli iş halkın öňünde hereketlerin birleşip iş edip başlandığının alamatı olup, onun göreşe olan ruhunu götürmeldi. Emma işler ters, yine pis akıma göre yol aldı. Bayram çıkan vaadına, Atavatan Kızılalma Derneği birden efirde, bu il vehbitli işi olarak Türkiye'de yukarı vazifeli adamların eli bilen çözendiği hakkındaki havarı orta attılar. Bu doğru informasyonu. Ya da iş öz-özünden çözüldü, biz buna iyi çıkalayın, avrayı kazanalayın deyip kurnaldım bulayın. Käbir zatlar adamı oylanmağa, çuňur pikirlenmäge mejbur edýär. Onuň izyanyndan döwlet Baýhan birden bu herekete, hususanam Saparyklyma, Kemine, Halmurat söýüne garşy aýgytly hüjüme geçdi. Näme üçin? Bu yerde esası sorag yüze çıkýar. Bu bolan wakadan Kızıl Alma Derneği özüne halkın öňünde reyting kazandırmak isledi ve bu hakikatta kör avray almak için edilen gödek hareket döwleti näme üçin kahar gaza mündürdi. Azadyň ilkinji çıkışında adyny aýtman saklanan gizliň adamy Döwlet Baýhan ýozga. Bu adalatsızlığa, haksızlığa dayanıp bilmeyen içindeki kahar gazawy yuvarlaman halkın öňüne attı. Elbette onun häzir acısını çekýändir, men bilýän. Onun oylanman eden hareketlerini yazgarıp her bir aydan sözünü, yazan tesvirini döwletiň özüne garşy ulanyp halkın gözünün öňünde yere sokmak üçin belki aralarında şahsy düşmançylygam bolup biler. Allah Murat Rahim iki bölümden ibaret gepleşik çıkardı. Hova, indi näme? Arzuğunuza yettiniz mi? Indi halk kime inanmalı? Berekellah size. Türkmenin eline Allah Taala bir çywyk beripdir. Bir-birinizin arkaňyzy köwläň, şol size yeter diýip. Şu zatlar bize gerek mi? Süýde siňe seretsen gan görünür diýipdirler. Bu zatlar dowam etse halk birleşermi? Demokrati, erkinlik, raýdaşlyk terminlerinin siyonistler tarapyndan dünýä höküm sürmek üçin ulanýan iň uly yaragdygyny bilýäňizmi? Jadan, Hramov, kim sizin pikirinizçe? Eýsem munuň bir beýik oýun bolup, perde arkasında gizliň adamlaryň, rejissörlaryň barlygyny bilýäňizmi? Oýlanyň. Men bilýän, bu çıkışdan soň maňa da her hili şyltak, töhmet atylar elbetde. Eýem, käbir videolarda meniň pikirime garşy tesvirler yazylýar. Her kimin islendik hareketi goldamağa hakkı bardır. Men doğru, halal hareket eden her bir vatandaşımı goldarım. Halka karşı ne haklık eden kim bolsa bolsun
men oňa garşylygmy görkezerin. Siziň islendik biriňiz blogger bolun, aktivist bolun, hereketiň öňde barjysy bolun. Men Garaja olan Türkmen halka garşy eden haksızlığınızı, adalatsızlığınızı yüzünüze urarın. Halkın 29 yılda düşürülen bu ýagdaýy onun yüreginde 100 yıllara bitmedik yara olup qalar. Men 3. diktatoran göremezlik üçin elimden gelerini ederim. Men arkam arassa, şoň üçin halkyma, Türkmenime garşy edilen islendik herekete, gurnalan oyuna gözüm gırpman pikirimi aydarın. Yurdun äzirki ýagdaýy mesemälim görünüp dur. Häzir halkyň toparlara birleşmegi, hereketleriň bir maksat üçin işlemegi zerur mesele bolup durýar. Elbette hereketleriň öz takyk programmasy, maksady yetmek üçin çyzylan ýol bolmaly. Emma men sizden haýyşym, öňde barjylar, açyk bolun, halky aldamaň. Ol günü gelip arzu bolanan sepkide yetilende, milletin öňünde yüzüňiz gızarmasın. Halkyň ilgünün bähwi düşün işleň. Indi bolsa, iň gyzykly ýerine geçelim. Elbette bu men şahsy garaýyşym. Türkmenistandaky halkyň şu wagda çelli bu haksızlyga, zuluma sessiz oturmagy nämenin alamaty? Halk rejimden gorkýar. Öz ýazgydyna kaýyl bolup otyr, näçe kynçylyk bolsa da. Käbir ýerlerde adalatsızlyğa garşy çykyşlaryň talaplaryny hökümet goldamaga başlady. Rejim halka garşy bir ädim ýöredimi? Halk yine 50-100 ýylam sesini çykarman kaýyl bolup oturar. Unutmaň, rejim yıkılmaz, gaýtam güýçlener. Men hemme hereketleri ağzı birlige jebisleşmäge çağırýaryn. Bir maksat üçin jebisleşiň. Dawa jenjele soňam wagt tapylar elbetde. Delilsiz biregi aýyplamaň. Häzir wagty däl. Boş görüňler bilen halky güýmemäň. Okkunly herekete geçmek zerur. Garaşmak ölüm bilen deňdir. Türkmenim, pelegiň çarhy sana garşy aýlanyp dur. Unutma. Oýlan, pikirlen. Kim bilip dur, bir aýdan soň giç bolar. İçki sıryň aýtma her bir namarda, sıryň iyili ýaýyp paş eder seni. Oğur kezzap bilen oğdaş bolma, malyňdan aýryp aç eder seni.